Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleriniň geçen sany halk kurumlarynyň gözbaşy türkmenleriň arasyna pir hasaplanýan mifik şahslaryň ornu barada gurrun etdi. Programmamyzyň bu sany halk kurumlarynyň mümkin bolan gözbaşy bilen bagly söhbetdeşlikler bilen dowam edýär. Ýazyjy Hudaýberdi haly türkmenleriň arasyna giň ýaran halk kurumlaryny we pirlere çokunmak däplerini sowatsyzlyk bilen ilteşdirýär. Şol bir wagtda ýazyjy ırımlar bilen dini inançlaryň arasyna ara baglanşyk gurýar. Martmuli yergelen aysak Süleyman Peygamberi gaty gowurýar eken. Bir näçe gezek ýatlaýar. Onun şoň bilen birlikde käbir sözi düşündirmek gerek. Meselen döwleri höküm süren Süleyman diýär Martmuli. Döw iki mandy gelýär Fars diline. Biri döw äpet uly döw, ikinciden hem jyn mandyda. Jynlara da Fars dilinde döw diýilýär. Martmuli şol jyny Fars manysyna alypdyr. Ol hakykatda Süleyman Peygamber äpet uly jandary däldi, esem jynlara höküm edýän, jynlara öz hökmüni ýöredip bilýän padşa diýdi Martmulynyň aýdyşy boýunça. Ýöne ol şol suw bilen baglanşykly da rowaýatlar bar, olar soňra dörätdir. Şol peýgamberler barada rowaýatlaryň jemi bar. Ol şol dini kitaplar esasında döredilen ona Kasasyl Enbiya diýerler. Martmulla da gelýär. Ol depterler içinde bir kitap gördüm, Kasasyl Enbiya adly ýaranlar diýär. Ne şol rowaýat esasında aýdylýar. Ýöne hakykatda ol Süleymanyň deňiz bilen baglanşykly ýeri ýok. Tewrat kitabyna gelişine görä. Şoň bilen birlikde Kur'an-ı Kerimde de gelişine göre onun deňiz bilen baglanşykly ýeri ýok. Ýöne Nuh peýgamber, ol ýan başga mesele, Nuh'un gemisi bolupdyr. Nuh peýgamber öz gemisi bilen häzirki ýaşaýşy suw kelekçiliginden halas edipdir. Onun bir näçe faktlary bar, ol taryhy taýdan tasdiklanan, hakykatdan şoň bilen birlikde diňe bir biziň dinimizde, Tewratda, Kur'anda däl, eýsem beýleki dinleriň meselem Buddizm dinine de Nuh peýgamberiň adamzady suwdan halas edenligi aýdylýar. Ine şolar ýaly meseleler bizde öwrenilmedi, bizde düşündirilmedi. Şolu urdan bilermenler ýok. Meselem gadymy İbrit dilini bilmek, Arap dilini bilmek, şol dini kitaplary öwrenmek meseleleri Sowet döwründe gadagan edildi. Häzirki döwürde de ol işlere Türkmenistanyň eli ýetenok. Türkmenleriň arasyna her zadyň bir piri bar. Meselem Dawud peýgamber ýa-da maýdyşymyz ýaly demiriň ustaçylygyň piri hasaplanýar. Hydrat çölüň piri, Oraz bawy atly mifik şahs oduň piri we beýleki ugurlarda hem pir diýilýän başga şahslar öňe sürilýär. Şu ýagdaý meselem beýleki milletleriň mifleri bilen deňeşdirip bolarmy Hudaýberdi? Aýdaly Grek mifologiýasyny Poseidon, suwuň deňiziň piri Hudaý hasaplanýar. Ýene başga ugurlaryň başga hudaýlary çokunulýan mifik şahslar bar. Şu deňeşdirmäge siz näme diýersiňiz? Benim pikirimçe diňe bir deňeşdirmekden eýsem şol pikirler Türkmenistanyna bar bolan pir saýmak ýa-da şolaryň ustady saýmak ýaly pikirler gönüden şol uly medeniýetden Türkmenistana gelendir diýip pikir edýän. Olar ilki aňyrda dörat soň Türkmenistana gelen bolmaly. Sebebi Türkmenistan bilen bütün dünýäniň gatnaşygy elmydama bolupdyr. Meselem Türkmenistanyň Strabonyň geografiýasy bar, Plutarhyň taryhy bar. Şolaryň işlerini Türkmenistan barada, häzirki Türkmenistanyň çägi barada bir näçe maglumatlar bar. Aýratynam Hazar deňizi bilen baglanşykly maglumatlar köp. Şoň bilen birlikde Grekler Türkmenistanyň üstünden geçipdirler. Aleksandr Makedonskiýanyň goşuny Türkmenistanyň üstünden Owganistana, ondan Hindistana geçipdir. Aleksandr Makedonskiýanyň gurun döwleti dargandan soň Musoydo ägirt uly imperiýa emele gelipdir. Şolaryň galyndylaryndan. Şoň bilen birlikde men diýjek bolýanym bu ýerde gatnaşyk ören ýygy, ören güýçli bolupdyr. Egerde biz şol gatnaşyga esaslansak, onu Greklerde hudaýlar gaty köp. Meniň Grekler diýmegim, Grekler öwrenilýän ilim, ýa-da öwrenilýän hem edebiýata giren ol ylmy taýdan bir näçe gezek suwd edilen ilim. Greklerde her bir zadyň öz hudaýy bolupdyr. Her bir zadyň öz hudaýy şoňa buýurýandyr diýilen düşünje bolupdyr. Meselem Zeus
ähli hudaýlaryň hudaýy, denýere gözelligiň bereketiň hudaýy ne şoňaly. Egerde biz Gresiýadanam ýene gaýrat geçdik Rim medeniýetine. Rim medeniýetinde hudaýlar aşa köp bolupdyr. Gresiýa garanyda. Meselem Rimlerde göwrelligiň hudaýy bolupdyr. Şonuň bilen birlikde çaga dogurmagyň öz hudaýy bolupdyr. Ýene de çaganyň göwegini kesmegiň hem öz hudaýy bolupdyr. Ýagny hudaýlar Rimlerde has köpülük gidýär, has artyp gidýär. Käbir babatda at babatyna ýa-da öz derejesi babatyna Grek medeniýetine golaýlaşýan, den gelýän ýerlerim bar ýöne Rim medeniýetine olar aşa köp. Şoň bilen birlikde bize Rim medeniýeti de gelipdir. Rime Rum diýipdirler. Ikinji bir tarapdanam Rim şäheri Rum diýip ýazylýar eken. Şonuň üçin magtymylyda Rumy Kaysar düzünde diýen setir bar. Rumy Kaysar düzünde. Ýagny Rum Kaysary. Ýa-da Türkiýede ol şäher. Ne şol medeniýet bize barıpdyr, şol köp hudaýlylygyň çeşmesi şol uly medeniýetden gaýdandyr diýip pikir edýän. Şonuň bilen birlikde de häzirki Arabistan ýarym adasyna da gaty köp hudaýlylyk bolupdyr, bir näçe hudaýlar bolupdyr. Şol hudaýlaryň täsiriniň Türkmenistana gelenligi belli. Ine şonunun Türkmenistanyna bir näçe zadyň aýry-aýry hudaýy, ýagny pir bar. Meselem daýhançylygyň piri Baba Daýhan, maldarçylygyň piri Çupan ata, düýän piri Zeňi baba, şolar ýaly bir näçe pirler gidýär. Şol uly medeniýetiň täsirini Türkmenistanda da şeýle pirler dörendir diýip çak edýän. Ýöne türkmenliň arasyny hudaý derejesine çykarmandyrlar, dogrymy hudaý birde? Hudaý derejesine çykarman pir derejesini saklap galypdyrlar. Ýöne bilişim diýaly Türkmenistanyň ilaty belli bir agramly bölegi musulmanlardan ibaret. Halk ırımlarynyň islam inancı boýunça, din inancı boýunça, ene siz Qur'an-ı Kerim hem okanyň üçin, habarly bolan üçin şeýler aksora bermekçi bolýan hudaý birde. Irymlar dini inançlar bilen nädip bileli ýaşap bilýärler? Olara gabat gelýän, ters gelýän, çapraz gelýän ýerleri ýokmy siziň pikiriňizçe? Dolu çapraz gelýär, ol dolu çapraz gelýär. Sebäbi eger özüni musulman saýan hem namaz okuyan adam bolsa, bir günde meselem 5 namaz bar da, adamdan 5 namaz bar. Ýagny farz namazlar 5. Belki namazlar belki onunun artık bolýar. Ýene de goşmaçy namaz okasaň. Her namazyň başy Fatiha suresinden başlanýar. Ýagny kitabı açyş diýen sureden başlanýar. Hut şu sure bilen soň belki sureler okamaly. Şonuň ýygyndan şol surede aýdýar, owal başlaýdýar. Diňe menden sonra diýär. Diňe menden haraýysly, diňe menden alyp bilersiň diýär. Ol başga bir ırımdan alyp bolmaýar. Başga bir ırım bolanok, ol bolmaýar, ol dine laýyk gelenok. Ýene şonuň bilen birlikde Qur'an-ı Kerim'iň Saçak suresiniň 89-njy aýatyna ırma inanmaly däldi we aýdylýar. Irma inanmaň, diýje de inanmaň diýip aýdýar. Diňe Allah inanmaly, diňe Yaradana inanmaly, bir Yaradana inanmaly, başga ırma inanmaly däl. Ine şolar ýaly ýöne adamlar ejiz. Adamlar nämedir bir zatdan, bir ýeňil bir zatdan bir haray gözleýärler. Meselem bir çagasy bolmaýan gelin, ol doktora barmaly, özüni barlatmaly, ýollaşyny barlatmaly, bir geçmeli, ýol geçmeli. Şoň uğurlar bar. Egerde häzirne meselem şeýle ilim ösdi, bir ilim ýardam edip bilýär. Şol çagan boljakdygyna ýa-da bolmajakdygyna. Sen meselem bir gonumçylyga baranyň bilen ýa-da bir depäniň üstünden togulanynyň bilen ol bolmaýar. Biz çaga wagtymyzda Marwaryda gurrun edilenne Hoca Yusuf Medani'nin mescidinin Gunwatar tarapynda bir guýy bardy. Aýallar şo guýa seredýärdiler, depesine don birep. Eger şo guýyň içinde sen güni görseň, onu sen oğluň bolýar. Eger guýyň içinde sen aýy görseň, onu senin gyýdyň bolýar. Aýallar nowata durup şol don bilen kellesini birep guýa seredýärdiler. Soň ol guýy gömülli, sebäbi ýer asty suwlar artdy, o yerlere şor belli şeýdigem ol guýy ýok boldy. Ýa-da bärde imamjanlar diýip bir gonumçylyk bardy, öwliýa bardy, şonuň ýanyna depeden aýallar aşatlygyna togulanýardylar. Çagasy bolmaýan aýallar. Nimen diýjek bolýan wadym, ol guýa seretmek ýa depeden togulanmak ýa-da bir molladan doga almaklyk. Ol ilim däl, ol bir meselem çözgüdi däl bol. Meseleniň çözgüdi başga. Ol sen
şonu beceriýän adama, şonu bilýän bilermeniň ýanyna barmaly. Ine şol meseleler bizde gaty kemterlik edýär. Onu düşündirýän adamlarym ýok. O arada bir gowy edebiýatym ýok. Ne şol zatlar adamlary ırma uymaga, ırma eýermäge mejbur edýär. Ol bir ırma ynanmak bir ejizligiň alamaty. Şu gözbaşı barada gurrun edenimizde Hudaý berdi, ırımlaryň gözbaşı barada ilki gurrun etdik. Şol pirleriň, meselem pir hasaplanýan şahslaryň, mefik şahslaryň ahmal mümkin bolan çeşmesi barada gurrun berdiňiz. Meselem türkmen halkynyň arasyna aýdaly häzirki islam inancyndan ozal bar bolan inançlardan gözbaşı alýan ırımlara bolup bilermi? Meselem ot parazlykdan gelip çykýan ilki başta diniň bir şert hökmüne kabul edilen nähildir bir ritual ya da nähildir bir amal soňu bilen diniň çalışmagy bilen halkyň arasyna giň aýran diniň çalışylmagy bilen uýgunlaşdyrylyp, täze dine uýgunlaşdyrylyp öz gözbaşyny öňkü giň aýran dinlerden, meselem ot parazlykdan ya da beýlik dinlerden alqaýdýan bolup bilermi? Ýok, gönden şondan alqaýdyp biler. Sebäbi häzirki Balkan dagynyň üstünde ot parazlaryň meçidiniň galındasy saklanyp galypdyr. Meniň bilýän bir çeşmem ol häzirki Balkan dagynyň üstünde şol çeşme bar. Milletiň arasynda da giňden şol odu uymak var, odu inanmak var. Odu elbette Hudaý hasap eden oklar ýöne. Meselem odu hapazat atmak güne, odu bir zat guymak güne. Şolar ýaly zatlar var ya da otdan dören kül. Külü öňkü ot parazlar döwrüne aýratyn edip goýýar ekenler. Bir ýere jemläp çyk goýýar ekenler. Şoň üçin türkmenlerde häzir şeýle bir söz var. Meselem planynyň külü depe tutanok diýerler. Demek ol bir ýerde oturanok, ondan oňa göçüp beren adam bolmaly. Şu külü depe tutmak sözü gönüden göni ot parazlykdan gaýdan düşünje bolmaly. Şolar ýaly ot parazlyk ya da ine Tanrı diýäs biz Hudaý ýerine Tanrı sözüme alanyas. Tanrı taň sözünden, daň sözünden. Ýagny daňdany uymak, daňdany günüň dowup gelýän wagtyny Hudaý hasap etmek. Ne şol däplerim beýleki milletlerde gowy saklanypdyr. Meselem Kırgızstanyna, häzirki wagtda Gazakstanyna Tanrı'a uýan adamlar bar. Bizde bolsa ol Tanrı Allah manyda gelipdir. Biz Tanrı diýenimizi Hudaý manysyna düşünýäs. Hudaý sözüm Fars sözü, ol Arap sözü däl. Kur'an-ı Kerimde Hudaý gelen ok. Ýöne şol ýokurda bar bolan bir ägir uly güýçli bir deň taýyp bolmadyk güýçli gudrat hasap edilýär. Olam Allah manyda kabul edilýär. Şol dinleriň täsiri bar bizde. Ol saklanyp galypdyr. Ony ýörüte öwrenýärdiler. Meselem Demidov diýip bir alim boldy. Belli derejede şol öwrenýär. Şol endikleri öwrenýär. Şol oda uymak, meselem ya da bir ağaca uymak, ya da bir ösü oturan ýeke turunga uymak, şolar ýaly ırımlar boldy. Bu zatlar ılımy taýdan öwrenilmeli, hem ýörüte kitaplar bolmaly, edebiýat bolmaly, şonu halka ýetirip durmaly. Ine şonu halk heme şonuň rowaýatdygyna düşünýär. Hem onuň nireden gelip çykanlygyna göz ýetirýär. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.